Efendim, yurttaşlar, Gidişasi, İldesim, hoş geldin. Eserlikler, yurttaşlar, hoş gördüm. Neme, yurttaşlar, bugün Türkmenistan'daki devlet idaresi deyip adlandırılan kurumalar vardır. Şoların içindeki iş yerlerin halk bilen arasındaki katnaşıkları yani önüne karşı orada bir temalar geçmekçi de. Şimdi eğer sinet görüyorsun banka idaresinde var ya Mentovskoya ya prokuratura ya medisina idarelerine varsan işini bitirecek oradan yani bir hizmet için baran olsun işini bitirtme üstleten tanış çıkmalı sonun içi bilen tanış çıkan son el yalatmalı yani zat kadarıyla şu taydan son ağda kendi işini bitti kaydıya yani sıradan bir vatandaş yokluğunda bar tanışan yok işini bitirecek olan sen hiç yeri ardın dinlenen ok diyeceğim olacak da yani hem gepleniş tarzlar vardır. Kas köydeki cevap verip senden insanlar kayıl yani uzaklaştıracak senden şu taydan. Sonun yani öğlerin başlarda nereden geliyor bu yağday? Nerede geldi bizim Türkmen bu yağdaya? Halka hizmet etmeli deyip verip yani borçlanan adamlar ilk baştan mahkemeler ne diyorlar halka karşı işliyorlar. Gurcu meclisten kiminen alıp gittiler, uğurladılar. O zaman ben taskoy seyrettik halkı tayaklap bör. İlgunun ayağına göz dikip turnik milmesinden geçirip. Medisina yine sonun yani kitende civinde pulun olmasa hastan ülküdü vermeli. Yani bank idaresi var ya. Belki en atalar yurttaşında okap veren çağlar için uzaksızca geçirilen şu $150 kettelep katnadık bunları görüşülmek kadar. Onun sebebi ne deyip şöyle düşünüyorsun. Sebebi yine sol cahilliğe aylanıyor var ya da bilimsizlik. Mesela yıldan yıla da yurdun içinde işsizlik artan son adamlara yani iş yerleri şu sisteme yani Rusya'nın sistemi mecbur ediyor da şunun yani hayvana dönüşmeye mecbur ediyor. Ondan yan kaçmaları bilim ayırsak ortadan cahillik geliyor, cahilliğin yaka gelen o var giden guru var yanında ahlaksızlık getiriyor, oğurluk, talancılık, didim doğruluk yani korrupsiya, kişi maskalarını gözlendirmek, yani ziyatka yani paraforluk getiriyor. Şunun yani yaka gelen nokta var, neyde pokçuluk var olsa ya da yine fasat eyfariyet vardır. Boş neme, boş görkelme bilen meşguldurlar. Şunun yanında iyi bir yer batır. Bunun da şöyle terede şöyle neme diyen de yani Rusya'nın alsak Rusya'nın sömürgesi de şu an Türkmenistan. Rusya'da Putin'in nemesi var. Roskvardiya diyen Putin'in öz nemesi var da döreden, halkı tayaklamak için döreden bu nemesi var. Ki 50 bin olarak nemesi var. Esker vardı sonun içinde. Şimdi şılara tinettik kolun arada şılan köpüsü Rusya'da da bizimki yani
Türkmenistan'daki yani bilim yok nemesinden. Bunu ölen yene ölen katlamak ölen utarıyorlar. Boş kelleler institut üniversitede utarıyor öyle girip bilen o bilinen iş gelen o. Bunlara iş ödemeli olan da olmadı hem Paris'e iş ayırar ya Moskva'da iş ayırar. Yine de onun içi şol köpsi yukarı bilim oranlar. Yani bizim hastanede de şunun yani hakimler arada yüzlerini alır iş tap vermene bir okul geldik yani ettik. Bunun şu tayda oturan metodist yani deyip ön tanıdıyan mühemmen işlerler vardır. Şolar iş tapmasan bolmaz diyen polise işe yarar ya da mühemmen işe yarar. Yine pulun vermeler, kovucuda ayrı var. Deyip yine bilimsiz boş tutar gelen nemeler yani talip boş tutar gelen kayıtlar olsun, olanlar olsun. Şular öz hatarına çekiyorlardı ondan. Yıllar oyan bol hor helak olup bokansan kelle de boş öz hüneri boyunca mesela binalarla institutu tordu diyeli. Ya selkodu tordu da pahalı yok. Ya ortaya tokak geldi yine boş geldi. Şular ondan özüm bir yerde yönetmende, keskiitlemende, özüm görkemende bir yerde yani. Ben başarıyan deyip ya kastuğumu portföyü yıllar var götürken sonra ipuşuk katlağa girdim kandı düşünüyorlar da halktan öyle uzak tutuyorlar. Sonra kulen sama определиться diyorlar da Rus dilinde öyle keskitlemeli oluyor. Yani yerlere işe giriyorlar, biri tanış olup biri pullen giriyor. Baran yerinde de özünün boşluğunu bilir. E, Talip dövrem kelle işlenen yani kulluğu eden oğlanlar onlar o tayda da güçlüyüm ki ne doğranmalı sonra itaat etmeli yani boyun olmalı diye düşünce oturtuyorlar da. Yani solatlar olup tayinlenip gelen demeler da yani yaşlar olur. E, Yani yürüte mektepten geçip geliyorlar da. Ama baran yerinde de bunlar yani üstlenseler kelle boş yan kaysısını yani. O zaman başlık deyip adlandırılan adamların günde üniversitelerinde şenlikte okuyorlar. Onların gepini çekmiyorlar. O zaman şol adam yana cahil olsun, kellesi boş olsun, sonunda da öyle çevir. Yok şuraya da yani üstünden mı bahsedip gelinin yağdayı yok şuraya dindi buraya çıkarmalar şey. Yani önünün vazifesi bir kademe beyikler olar ya bu meçellerine talim olar ya afser olar kaçtar verilmen gelen demeler içinde toplanır ayan kenim. Ama vazifeli yere geçeceği bu üstüne ne olin halk bilen işleşmeli olin yankı yıllar boyu toplanan öyküler vardır son çıkar başlayalar yankı halkın üstüne çıkar başlayalar. Özen bilen yok son öykülerini çıkar yandan ama halka bahsedip başlayan yankı. Bulan sonra il wala diyen euforiya wala yani. Asad euforiyasını öğlede ödem havari onu vitronun gelen önden güçlürak, tanışlırak o da yalakalar işini bitirmeli ya önden gücü dişötyen bir verse olsa halktan bir verse olsa yani ters gepleşmek mi ya işini bitirip vermeklik mi ya bitirendi de elinden gelen okul oturan yerinde iş başaran o sorunla halk helal etmek. Şöyle menayden bunlara şöyle neme veren da ağıt veren sihki balno yani sihki hasta adamlar öyle bilen okuyor yani hastalığını günahkar mı olur böyle olmalı ayaklarım hep böyle günahkar der yani yurdun içinde onlara verilen Daştığırıkta verilen e, eğitim diyorlar da şuna eğitim deyip olsa yine
bizlerden sinesen ýasy saatlardan başlap mekteplerde molumlar edil esasın adamlar ýandyr nämes faşistlerin hany sen ak göňüň hany sen böwrüň başgalar bilen o. Çok bunda ama bahs bilen gelýär. Soň gullugy ýa gullukdan soň okuwy diýe adamy nime diýerler näme maralyny urap diýerlermi? Taparaga. Şoň ýaly bir zat olup geçişýär adam. Oňa özüniň şoň ýaly ýankaýçyna özüniň şoň ýaldygyny bilen okuwy jahil bolan soň nira bar ýani beýni utarandygyny bilen ok. Köp bölegi şonuň ýalda gaty seýrek öz saklap bilen içinde. Belli bir prosentde aga çykdy. Şonuň bilen olar halk bilen hem ýeňsesi bilen urlaşyp işini bitirmän başarsa ýolu aljak. Mesela yurdun içinde ekonomik saadeten pes olan son bazı ailelerine işler. Yani yeten nokta hocalık ailemalarken oluyarak bundan artık paraya çıktacağın mecburi ziyat kalmana mecbur ediyorlar da halkı yankı cahiller. Şöyle diyorum mankurt hayvanlarla halk işleşmeli oluyor da. Şöyle ne düşüncüm boyunca. İldiş goşanız varsa şöyle. Hawa näme işin ýanak ýanky aýdan ýagdaýyňyz bütün sferalara ýaýlanmaý. Maşgalaň içine de girmiş durumda. Mesela maşgalaň içinde de erkeğin güýçlügi, aýalyň ejizligi, değişiniz ýanak mekteplerde de näme görülýär. Eskerlikde de görülýär. Nämede hani näme jetawşyna bardyr. Dönküler gelen diýetler diýämi? O diýetler nemeleri gelen naviçoklary ezme. Ondan soň ol gaýnene gelini ezme ýa-da geline güýç geçenmezse gaýneneni ezme, eltini ezme, güýçlürak dogan bolsa dogany ezme. Ondan soň başlyk eliniň aşagyndaky işgäri ezýär, onuň üstündäki başlyk onu ezýär. Olaryň üstündäki ministrler biri ezýär, ministrlaryň üstündäki duran ministrleri ezýär. Şoň ýanak bir näme bar? Näme diýilýär? Ýerhariýa diýilýär muňa. Üsttäki dama aşagdakyny ezýändir. Budan nirden gelýär? Bence bu faşizmden gelýär mukadiýan da faşizm diýen bir termin çykdy soň koy. Nämede şol Russiýanyň Ukraina urşuglar nedeninden näre faşizm sözü hasken näme dogurady. Ortalykda gatkan ullanýan boldy şo faşizm kabramy da. Ýani näme diýilýär şeýle bir zat bar faşizmiň näme sözü belli bir sözü bardyr, güýçlü haklydyr diýen düşünjesi bardyr faşizmiň. Güýçlü haklydyr diýär we Russiýada many bütün dünýäň arenasynda ispat edip oturda. Men güýçlü diýip şu an Ukrainanyň üstüne çöküp edenli edip oturmasy munyň bütün dünýädäki hani dünýä derejesinde haklary, hukuklary tanamasyzlygy diýmek de güýçlü haklydyr diýmegiň özü o ýerde kanunyň ýoklugy diýmekdir. Kanunyň demesini näme diýilýär oňa? Nähile doýsam ham. Kanuny sen näme etmeýän, kabul eden bolsaýa. Güýçi kabul etýän. Men güýçlüme, men her zat etme hakkym bardyr diýen düşünje de faşizmiň iň esas düşünjelerinden biri. Bu da bizim ýurdun içine amykly oturdular. Mesela bezipe gelen
gelýär aşağı, islerini çıkarýar işden, islerini alýar işden. Hani gelin kızlar olsa da islerini bilen demek ya, näme diýilýär, şantaj etýär. Teröristler sebäbi elinde güç var. Eýem kellesinde şeýle zat oturtulanda güç var elimde, men edenimi etip bilýändi. Bütün sferalarda oturtulanda ine şu maşgalaryň içinde de adam men güçlümi, men aýalymy çağılam, norma hakkım var. Şeýle düşünje oturdulam. Ve bu aşağıdan en yankı çağa doglanan tam en döwlet derejesine çelli uzanýar. Mesela mine nemede görkezýärler ha, habarlar programmasında. Hani o bir topar nemeni cinayetçileri ortağa çıkarıp, kelepçede ortağa çıkarıp, prezidentin böyle ministerleri yerinden turup, sen neme haram işler ettin, çekersin cezanı, dağıt deyip oturuşu var ha, nemen anlatıyor. Bu üç menin elimde, benim seni etçen ederim diye, yoksa şu yerde kanunu var bu otura. Sen ol getirip cinayetçiler devlet derejesinde meclise getirip kelepçe bilen, şu yerde sen kanunu bozup otursun. Bunlar cinayet eden olsa cinayeti çözüleyen yerler var ha. Bunun için hukuku var, doğru değil mi? Kariyeti var. Bu işler kariyette çözülmeli. Ama bunu getirip meclisin içinde nemede görkezýärler. Habarlarda görkezýärler, vatan habarlarında. Yo. Sesim gel. Sesim gelýärmi? O gelýär. Aýdýarym. Neme vatan habarlarında görkezýärler, şu ýerde kanuny döwletiň iň ýokary rejisinde oturan adamlaryň özü kanuny bozup oturýar. Özleri bu üç günde olsa şol edenini etip bilýär diýen mesajy ýokardan berip oturýarlar eýär. Şöyle de kanun bozulup otur. Ýokarda döwlet derejesinde. Ondan soň o aşakda wezifelerde. O ýaşulyň karary diýip bir neme bar ha. Ýaşul aýtdy, ýaşulyň karary. Ýaşulyň kararyna garşymy sen? Şonuň ýa düşünje bar ha. Ýa-o. Ýa-ni neme diýjek bolýanym ýam bol neme da neme lozung bardyr ha, ýurdun içinde döwlet adam üçindir. Döwlet adam üçindir diýen lozung bilen bular örtünüp onuň aşagynda etçegine etkezýärler. Kanuny goraýan adamlar, goramaly adamlar, ine diýär mahamalar. Milli howpsuzlyk. Ýöne adamlar hani kim internete giren olsa, kim ýurdun içinden daşara video goýberen olsa, zat eden olsa çağırıp gorkezýärler ha. Gorkezýärler, urýarlar, şunu etme haklary ýok bular. Bular bu milleti goramalar. Näçe edýärler şunu? Kanuny bozup oturýarlar. Şu adamlar kanuny goramalar. Näçe meselem ine çykyp şu mecliste getirip şol cinayet edenleri eden mi etmedik o da belli däl. Nemeli getirip ol el kelepçeli getirip şu ýerde ine şey dipdirler, döwletiň palana urlapdyrlar, ine para alypdyrlar diýip getirip görkezýärler. Näçe şu ýerde bir tane neme justiça ministri bardyr. Turup bir ağız bu işler bir ýerde edilmeýän, manyň üçin kaziýet bar, kanuny bozmaň diýip aýdyp bilen oňa. Özleri kanuny bozup oturýarlar, kanuny bozup oturan ýerinde de getirip ýankylaryny emede oturýarlar. Näme diýilýär ha? Getirip ýargylap ceza berip oturýarlar. Özüňiz kanuny bozup oturýarsyňyz. O zaman siziň özüňizem basmaly ekdir. Siz hem kanuny bozup oturýarsyňyz. Şoň üçin şaňana düşünje oturdulamda
yukarıdan aşağıya bulat aslında faşizmden geliyor. Bu iş haklıdır diyen düşünce bilen geliyor. Bu iş senin elinde olsa sen hezat etme hakkın var. Sol sözün bar yerinde kanun işleyen değildir. Şunun için ne ön deme, ne postsovet devletler, Orta Asya diyelim. Orta Asya devletlerinde kendi kanunu işleyen değildir. Onda da Türkmenistan'da kanun hiç işleyen değildir. Sebebi şol yörülge vardır. Bu üç kimin elinde olsa şol hemme daha da haklıdır diyen. Ondan sonra bizim halka oranın kellesine şu da oturulupdur. Küçücük adam diyen bir kavram vardır. Sen küçük adam, sen hiç at gelmeye elinle diyen kavram vardır. Şunun için de şu hiç ses çıkarman otururlarının sebebim kutlancı şu mu diyen de halkın kellesine sen küçük adam, senin elinden hiç tat gelmez, sen bu işlere karşı hiç tat edip bilmeyen diyen düşünce oturulan da sonuç halk bugün öz güýçüni bilen halkın güýçü şeýlin güýçü diýe de halk özünün güýçünün farkında däl de. Sebäbi ýyllarca kellesini sen küçük adam sen hiç tat hiç kellesine oturulun. Doğrudan hem halkı var ya mal yerine görýärler. Ýurdun içinde kän gürleşýär, kän gürleşemezsiniz. Neme diýil ýa şu banklara barýan welin ýöne üstüne mal ýanakda ýyrtdyrlar diýe de mal derejesine getirilen şöyle bir düşünjany mala gıygırmasan, düşünen ok, urmasan ya gıygırmasan mal senden korkmasa, ya gıygırmasan, urmasan, düşünen ok diyen neme tarzda halkan şedip malın yerine geçirip koyulan. Urmasan, kayaklamasan, korkulmasan, düşünen ok bulardı. Devam edin. Nime daha şol halk cemiyet diýip alsak, iki bölünen de, yani başaranlar ve başaramayanlar. Yani özün devlet edarasında diýip adlandyrılan edaralarda işleyenler başaran bolýar. Olar güýçlümüşin eden edip bilýär. Adaty var halk. Osa olar nähili diýip ýanky hiç zatda söksem bolsa, urjam boldan bolýar, gorkusam bolýar olary. Ýa kaçşal sayıldan sonra mene Rus imperiyası başlandan eden nokta avtoritar, yani merkezci sisteme olan son şey diýerler. Yankı Kur'an olayının halkı ortaya çıkıp suud etmesi iyiden gelýär. Konstitusiyada var ol. Kur'an olayı nemani suud özü belli ya. Avtoritar merkezci sisteme oturulan da konstitusyanın içinde ondan sonra suud prezident belleyen olsa aslında bellemesi meclis bellemeli, yani halk vekilleri. O tayda olsa kat tersine hemmedat merkeziyetçi yurt olsa sistemi o zeyne totalitar neme geçýär şol. Düzgünlüğe geçýär da yani kayıtçılar ýaly bir yani banka var ýa-da şu banka varlarından soň şu tayda bir düzgünlüğü var. Para verden işin bitti, para vermeden biten o. Şu düzgünlüğe karşı hukukun korusan ya da yazılan kağıtda kanun diye geçirilen düzgünler vardır. O hakkında görülesen eğer sen şolun düzgün koyan düzgün var da şonu bozacak olayan sen olar düşman var ya da sen o işlep duran düzgün var olara neme verip duran yani yal verip duran bir düzgün var sen şonu özünçe bolmaz ýaly aýtýan diýen bolýar. Sen olaňyň bir sistem var. Bozýanlar sen elbetde sen olaň düşman bolarsyň. Elbetde olar seni da gıýgyrar. Ýanky bizi goranmaly, halky goranmaly, halkyň puluny aýlygyny alyp beren mentleri vardyr, polisiýa işgärleri. Bolaram içem
Ulanın sistemi, balık sistemi aşağının yurdun içinde. Onların biz goranok hemmeti bile işleşiyor yankı liman içinde. Ya da yine Muhammedi öğünü adlandırılan Rus KGB'sinin şubesi var. Rus FSB'nin kıymeti var da şubesi. Olam halkın koğulap ne için turatı verdin, ne için videoyu verdin, ne için vatanı saklayanlar. Aslında o özleri öz doğan toprağını Ruslara satıyorlar. Yani bir gündelik yıl için yüktesik var. Aylığa malan okşolursa taydan var. Yani ne diyeyim, prислуживает ya yani. Kayırlar mecbur olayandır köpüsü şuna isteğiyle var ya da şu tay. Yani al sana pagon sen güçlü diye olin. Yani cahil adam yani moralini urotlar halkını nimet başladı tayaklar başlıyor. Yani Merdan Muhammedov bir Türkmenistan bir teadelik getirip bilecek ve bu yurttaşında Milli Halahiç Komitetinin ağzası hükmünde yurdumda şol Rus imperiyasından kurtarıp bilecek bir teade reformalar getirip bilecek adamdan birini alıp kaçıyorlar. Yine milli hoksuzluk oldu mu olar? Kimin hoksuzluğu var ya? Demek olar Rus imperiyasının hoksuzluğu var ya. Özleri demedi ya bir yurdun ağırını diye öz taasüyle ağla diyorlar. Son için o tayda Ruslar görünen nokta yerli Türkmenler yani yerli dönükler bilen yine de şu Türkmenin aydınlarını inteligensiyanı öngörü olan adamları yurdu ileriye akıp bilecek adamları kovalap ölür da yığında yine takını yavur maşkalarını ya çağlarına dar verip ölürüm, içeriye kalıp ölürüm çağlarını tayaklap ölürüm, batış edip ölürüm, dışarıda yine mesela ben dışarıda yine şöyle hareketlere koşup ölürüm, içeri men kardeşlerime batış ediyorlar, bildirmen batış ediyorlar, ya bildiriyorum ediyorlar. Sonra sorularla içerideki men kardeşlerimle benim aram olacak oluyorlar. Yani nahil gражданский görmeyen gраждан uçlu diye de şunu öğretiyorlar. Dışarıya çıkıp akıllanıptır, ya akıl oluptur, vatan dönü oluptur. Türkmenistan'da o yağdaylar yörüm eğer bu Türkmenistan dışarı devlet değil verilip şunun yalı bir dediğim nemeler var da anan yani halkı cahil halka anandır polyan nemeler var. Söz cağızlar var. Ben aslında her haysam o zaman karşıma gelip sonra verdiysen idil sonra o bilmez ya da men verecek soruma cevabım tap bilmez. Şunun yalı mankur yani moralini urop diyorlar şunun yalı adamları ulanıyorlar da Rus imperiyası. Pis işler için pis adamlar ulanmalı. Yani pis işi edoti da den bir yolda sömür vati halkını genatidine ver vati görülmez genatid olup yani göz açık adam görüp bilir onu ise gelinlerin doğmadan ölen çağaları ortalama yaş 40 yaşa gelmesi insan yani seriyoz dedi bilemek koronavirüsten ölen var. Çağlarımız ana çarjıda arada ol geçti çağrıda tek çağlarımız ölüp gitti. Yurttaşında idesiz, gözlüksiz yine de ölüp gitti adamlarımız yani görünmez genasip ve günde gidip tu ya statistika olmaz ama sanan belli de. Yani için 7 milyon var diyorlar onu neden 7 milyon olsun. Şunun yalı mühimelerim Rus imperiyatını ne diyorlar da.
gorýarlar şonuň ýykylmadygyny. Näme bähwidine gorýarlar. Şu zaşenda Rus pagony bar, Rus pagony. Taýda ýyldız bolup biler, bolmaly biler. Şu wagtky prezident bolup gören, prezidentliği atlantyp gören Serdar Berdimuhamedow ýa öňkü atasy bar. Gidýärler-de medalçyk takyp gelýärler da. Bu zaşerine, korona. Mehemellere de şonuň ýaşy zaşerine pagon takýarlar, ene sen güýçli diýerler. Bolin, sen men içim diýip bir nemeni berýär-da, manyny berýär. Ama fas diýse, dururlar, maralny uraplar. Halkyn depkiläp ber, Berdimuhamedow ýaly orlap kaçyp berler. İçeride tayaklap berler, toraga çeken bolup berler. Ýani mühimeleňem içinde aklyna huşuna aýlanyp geljegi bardyr belki, halkyň tarabyna geçjegi bardyr. Bu ýagdaýlardan ýadany bardyr. Ählemmat adamlyk düşünjesin bar bolmagy mümkin. Ene dünýäniň ýeňi işte açyk şekilde bolan ýaş olanlar forward diýerler, 30-30 ýaşynda. Olar näme üçin ýaşlar goýarlar? Taryhy bilen olar. Ondan ýokardakylar forward etdiler. Olar hem forward etdiler, odan depeden çykardylar. Şu wagtlar gelejegine hem görenok, 30-30 ýaşdakylar geçmişe hem görenoklar. Şonuň üçin olara urdysa öldürýärler, taýakla diýse demirle urýarlar, garaz. Şonuň ýaly haýwanlary tap getirýärler da orta. Ýene de öz halkyny ezip durlar. Ýa-ni sama apredelitse diýen bir neme bar da özüni keskitlemek durmuşda. Pagonda hyndım, benim bir zat başarýan diýen ýaly bir düşünje bar da olanam. Olar mehemme olanda da bir adamlardan ütgüş bar. Ýok olar dillerden ýa. Birçe de ýok olam, nemesi. Beýin ýapysy bar. Kesel adamlar da olar, kesel. Mesela bir yerin okan olsa, medisinskin okan olsa, ikilikli otar gaýdan, orada okaýdyn şol tutmasdan, okaýdyn boş tutgaýdýar şol. Ondan iş tapmasa bir ýerde özüm görkezmele, menin başarjam bolmaly, diýip, ýani özüni ýankaýjypmela, keskitlemeli, ýene şonuň ýaly organlara we ýenelere işe baryp, ýene de ýaşolara hyzmat edip, çeýdip ber bolar. Wagty geler, bunlaryň atlary arhivlerinde, ýa-ni adel gatynda bardyr, ýaşaýan ýeriniň bardyr. Mesela, bolan en atasy näme bolup işledi, olar ýüze çykar. Tohum ýazarlak kelýän bolar, ruslara hyzmat etmek, ýa mejbur bolup etdim şo taý işe barmak. Hemmesi illustrasiýadan geçer. Haýsysy cezalandyrylmaly, haýsysyna nähil ceza bermeli, haýsysyna suçuny geçmeli, haýsysy halkyň tarabyna geçipdir. Şonuň ýaly ýagdaýlar, ýani illustrasiýada geçecek da. Şonuň üçin bularym wagtyragynda aklyna aýlansalar, içinde özüni moralyny urap däl men adam bolup kaldym diýip biljekler bar bolsa, halkyň sesi bilen iş çalışmaly bolýarlar. Şonuň ýaly ýagdaý. Şahytynyň goşanyň bar bolsa, bizim wagtymyzdan nime bolupdyr. Ondan temadan azık uzaklaşdyk bolýan, ýöne şu döwlete nemesi, döwlete dara diýip hasaplanýan, Mehmet şu döwlete dara diýip hasaplanýan. Şonuň içinde adamlar barada biraz bilişim aýdyp geçdim da. Awa şu meni da keşif bolýar. Şeýle düşünje bardyr halkyň içinde gorkmasa syýlany. Düşünjenim şeýle bir halkyň içinde oturdupdyrlar belinara. Ýani ataňdan gorkmaly. Çağılan gorkup koymaly, urup zat edip ýa çağı atadan gorkmasa syýlany ok. Şeýle bir düşünje bar. Ya da
Adam senden korkmasa ayalı filanı ok. Oğlumdan korkmasa okuç filanı ok. Ya da başlığı strogo olup korkmasa işgärleri filamaz. Ee, yok şeyle düşünce şu bütün sferaların içine bu nemen düşüneceğini girtilerler adamların beynisine ımıkla oturdular bu düşünce. Kimi ortamına Türkmeni korkur, işi korkulmaktır. Radacık eline güç geldi mi korkulmaktır. Korkudup korkmasa filan ok diyen nemeni oturdular. Aslan şu neme raşizmden geliyor diye de aslan raşizmin esası nemesi temeli korkuyun üstüne kurulyandır. Korku salınıp tutulyandır bu neme el altındaki halkları Rusya o kolonyal siyaseti temeli korkudur. Korkuyla tutandır halkları elinde. Şön yana neme her hili düşünceler bilen rahatlar bilen bu korkudu halkın ağına umutlu oturdudur. Şunun yani ben üstüne hoş geçeyim. Sapara köp aytdyrandyr. Cehalet bilen görüşýäs. Yani cehaletin aşyrynaydy. Bir ýurtdan aýdyňlaryny çöpleseň, yani bilimin ayırsan, doğru olan düşünceni ayırsan, adamları, şu ýurduň adamları gator ýokary parasyanda yani götürimi hasta bolýar eken. Yani kelleden hasta. Ha, ol işläp biler, işe degdikkeler, daýhançylygyna meder, maldarçylygyna meder, ýankyýaly mediýa bolup biler, bilen okul, mähemede de işläp biler. Ministrde adam bolup gider, aňarsy nemeden çykar, odan tepeden. Ýöne toplum hasta bolýar, kelle neme bolýar, bozuk bolýar. Amoral ne bir zat bolýar yani. Ne ahlak bilýär otaýy, ne etikany bilýär, bir düzgün öz işini bilmesini. Ya durmuşun içinde öğün alıp parmağını bilen o. Şu cehalet dilen bir zat var. Öğünde kesel getiriyor ekende. Öğünde kesel getiriyor. Himmede adam nehil diýýär bir. Hani şu at kim näçe mentleň içinde, mehemeleň içinde kim näçe gyýy daýla bildi. Kim näçe, kimde 1, kimde 5, kimde 3. Şonuň ýaly ýarys gurunýarlar. Näçe gyýy daýla bildi, ýa näçe gelin bilen gezdi. Ene şol amoralny, yani uroklar da şol ahlak yok. Etika barada gurrun yok. Ahlak olmada etikany hiçem bilmeýär da. Şu cehaletin getirýän zady şu bilim aýyrdyňmy? Ine Merdan Muhammedow. Bilimi ýetik, ahlaky bar, topragym diýip bolgan. Ene oglak etdiler şonu mahkemeler. Kimili yani bir näçe kömekler bilen oglanlar aýdyp geçdi. 250 töwran adam bir adam üçin işleyen 6 aýla. Ene şöyle ýurdum gelişmegini, biziň ýurdumyzyň gelişmegini isläň oklarda ruhsy berdi. Ýene de şu türkmen dönükleriň el bilen edilýär. Yani amoralny urroklaryň el bilen edilýär şu wagtda. Onsoň ýogsa Merdan Muhammedow ýaly yigitlerden, gaýdylardan näçe kän boldugyça cehalet ýitgidýär, özünden ýitgidýär. Şol adamlar ýurda göreldi berkadýar. Näil işlemeldigini, näil okuw almalydygyny, näil ýaşamalydygyny, ümüň nira bolmaly, tarih öwrenmelimi, kulturany görüp depgilenen kulturany galdyrmalymy ýokary. Teknologiýa bilen medeniýet getirmelimi halkyň içine? Şu atlary dogry düzgün başarýan adamlar şu öňünden ogurlap berler daglar. Bular ýöne Merdan Muhammedow ogurlap gitdiler bolan, takdir görkezmeli bolan. Görkezmeseler hem
näme boljagyny bilip durandylar. Şoň üçin gözüňizde aklyňyz bolsun diýerler. Hämelere izlenýändan. Gözüňizde aklyňyz bolsun. Şöyle Näme bular näçün keminäni ogurladylar, demek gorkýarlar kemineden. Demek bular nähili adamlardan gorkýarlar. Aýdyn sesini çıkarıp duran adamdan gorkýarlar. Doğru değil. Şonuň üçin halkam sessiz durmany biraz tepki berip başlamaly. Bularynda halk sessiz durýar, gorkýar diýip oýlaýarlar da. Halk bulary gorkutup başlamaly. Tersine halk sesini çıkarıp oýlamaly. Halk köplüge. Bular bar bolýar 500'dür, 1000'dür, 2000'dür. Ama halk milyonça halk bar. 2 milyon halk bar. Näçe sesi bular. Halk sesini çıkarmany öwrenmeli. Halk nirde yanlış zady görse, elinde ulakan güç vardır, telefon vardır. Düşürmeli surata, yüklemeli internete ya da yine halkın sesini iyi verseniz çıkarıp atıyorlar. Yine korkyan yerlere mine şu halkın haberleri, halkın sesinin haberleri. Yine şu yere iyi verseniz, iyi korkyan yerleri, iyi korkyan dağıtlar şu bularım. Halkın sessiz durmalı değerlendi. Halkın sesini çıkarıp hareket edip uğramalı. Bunları gündeme çıkarıp uğramalı. Sesi durdukça herhalde etkiler. Bu sanak ne meşhur arada ne okudum da ben. Bir İtalya'nın bir hojnicy var. Perfeksionistliğe Marina Abramovic deyip şol bir deney geçirýär. Şöyle orta çıkýardy. İnsanın kän geçtiği yere orta çıkýardy. 70 krana predmet koýulýar öňünde de. Gül koýulýar, ýa-ni neme, oğdatlar koýulýar bir tarapdan, beýlek tarapdan hani insany bir fiziki şikayet ýetirip biljegem nemeler koýulýar. Neme, instrumentler koýulýar da, çekiç, lezgiýe, pistolet çeleni yaraga çelli koýulýar şu ýerde. Ondan soň eline de tabliçka alýar. 6 sagatyň içinde maňa näme etdiňini bilse edip bilersiniz diýip. Başta adamlar näme etýärmi? Gelýär, gül berýärler, öpýärler, gojoklar kitýärler, zat etýärler. Görýär, hiç betdi ýok. Ses çykany, hani gelip erkekler soň gülüp işlerini bolýarlar. Ondan soň ýoş üstüni çıkarıp başladylar many. Yalanaşladylar many. Soň ýoş lezbiýany alyp lezbiýe bilen hamyny kesip ugradylar. Yani çekiç bilen urup başladylar. Herhili ellep yani üstünden urup başladylar. 6 saat sesini çıkarmandy o da ýa-ni. En sonunda ýa-ni biri şol yara alyp yara ullanjak wagty ýa-ni eksperimenti durdurýarlar da. Yani ine sesini çıkarman dursun insanlığın şöyle bir nemesi vardır. Onda da bizim cahil cehaletten doğru bir cemiyetin içinde sesini çıkarman durmak şu zatlara getiriyor. Seni öldürüyorlar sesini çıkarmasa. Onun için halkın sesini çıkarması gerek. Hareket etmesi gerek. Ova Merzan Muhammed Fiyal aýdynlar bir ýurdun baýlygydyr, hazinasydyr. Onuň näçe ýyllardan ýa-ni adamlardan kän bolsa, ýurdun içinde jemgyýet ahlakly bolar, etikany öwrenir. Öz döwlet dörer şartaýda, ýurdun içinde döwlet dörer, el guruluşy dörer, ösüş bolar, medeniýet geler, hukuk, adam hukuky neme başlanar ýani saýlyp başlanar. Bolmasa bolsa ýa-ni o wagtda näetdiler? Ýa-ni ýa Pakistan nähili medeniyetlik.
Bu kara döwletler ýaly gider, ýok bolar gider, sanyňlar durursun diňe. Staýdynda çördürüm bolardy wagtymyzda. Sultan Muhammedow alyp gaçmalary kanynyň ýoklugynan ya, terror bir toparyň barlygyny özleri subut etýärler. Yani oynama Türkmenistany insan tijareti destekleyen döwletleriň arasyna goşdurylan 11-nji döwlet bolup şo spisage goşdurlar Türkmenistany. Oynama goşanok, ine şuňanyk adam açykçylygy, ine adam ogurlap, aýdyn adamlar ogurladykları üçin şo spisage goşulýar. Türkmenistan adam tijaretini destekleyen döwletleriň sanawyna girdi. O şeýle ýerkezen okramyna ýöre. Ve bu Merdan Muhammedow kanun bar bolsa ýurdum içinde, netice Merdan Muhammedow ne üçin alyp gaçanyňyzy? Bu näpine emme aýtmaly bolarsyňyz. Aýtmaýan bolsaňyzdan özüňiz ýurdum içinde kanunyň ýoklugyny, terroryň barlygyny bat edip oturdyňyz bolýar. Dogry. Bu da çekmelendir şu ýerde. Demetler riska kefaýely bolmasa. Ýa, yurttaşlar görüşer, premieran aşağına kommentlerinizi ýazın, pikirleriniz, belki tankydyňyz bardyr, tankydy da açykdyr siz. Sag bolun.